Salam hormatly watandaşlar. Şu 2024 yılın 4. mayı hepderinin şenme günü. Hoş geldiniz Demokratik Opozisiyanın kanallarına. Hormatly watandaşlar, çünkü bizim çıkışımızın teması Amerika'da Washington şehrine yerleşen Türkmenistan'ın elçixanasının karşısındaki protest ve nehili önkü Sovet devletleri öz başlıklı için görüşýärler. Çünkü bizim gepleşimizde yine Muhammed Büyücü Konstitusiyon Center'ın yol açtığı katnaşar. Selamun aleyküm Muhammed ağa. Selamun aleyküm ve aleykümselam vatandaşlar. Ben yitirdim de siz nerede? Men efirde sizi görüp sizin sesinizi Men nenem göremem. Bir mutanayın. Hormatly vatandaşlar, yine Muhammed ağa öz yankı ekran düzleýänçe men size bir näçe videolar görkezeyim. Yine şu günü Gruziýada ulu halkın nägelikleri bildirilýär. Şu halkın nägelikleri näme sebäpli bildirilýär? Men iki söz aýdym, ondan size bir näçe videolar görkezeyim. Gruziýada Saakashvili öz saýlawlaryny utan wagty, Saakashvili Shevardnadze'nin çarşyp gelen wagty şu Gruziýa döwleti Ýewropa tarap ýa-ni ýolny bellep ýürep başlady. Ýewropa tarap bunu bir topar ädimler etdiler ve şol ädimlerde Gruziýa bir topar üstünlükler gazandy. Şol ädimlerde Ýewropa Birleşikligiň bir topar ýa-ni şertnamalar baglanşanly. Masalan üçin bezwiz yani Gruzinler için Avrupa gitmek ansatlaştırıldı. Yani bezviz doğal kabul edilen o katı ansatlaştırıldı. Yine şuraya yine de bir topardattır administratif uğruna, ekonomik uğruna, iqtisadi uğruna girdildi ve Avrupa yavaş yani Gruziya Avrupa'ya karşı gidip başladı. Sonra Rusya bahana tapıp yani Gruziya topulup yani ikiye böldü. Severni Ossetya bilen nemeni ayırdı Gruziýadan ve Gruziýany iki böldü. Yine şol yıllarda yankı Gruziýa össü, Atow össü, ön Gruziýa mesela için 4 ayda elektron enerji berilýän bolsa, soňky wagtlarda yankı Saakashvili gelen soň Gruziýa elektron enerji her elmydama berilýär. Özüp başladı, bir topar özleştirip gidip başladı polislerde, yankı hukuk gorayan gurumlarda, iqtisadiyetde bir topar özleşikler. Bir zat afarnayat etjek bolsaň, yankı sen 10-15 minutda oturun ýerinde internetten afarnayat etdi. Şu ýaly bir topar özleşikler girdi, hökümet işläp başlady, bir topar yankı banditler tutuldy, bir topar adamlar basyldy ve Gruziýa yankı Ýewropa ýaly kanunlary yankı konvensiýanyň esaslaryny oluşturdy. Bir topar özleşikler boldy. Ondan soň Russia bir topar hereketler edip Ivanishvili diýen bir adamın öňkü biznesmen şoň tarapdarlaryny getirip ýa-ni Russia parlamentyň üstü bilen ýagny pul berip saýlawyň üstü bilen indi görüş başlady Gruziýa bilen. Häzirki günde şu günde parlament birinji çeňe birinji ýa-ni barlygyndan kabul etdi kanun. Şu kanuny ab-inagentlik diýilýär. Ab-inagentlik diýende inostan agentler boýunça kanun. O diýmek näme? O diýmek her bir guruma, jemgyýet gurumasy egerde şoň kapitalyna 20%dan köp 20%dan köp daşaýykdan gelen pullar bolsa, onu şol ýa-ni guruma inostan agent diýip özüni täzeden registrasiýa etmeli. Döwletiň içine işleyen inostan agenti. Men häzir aýdyp biljekkä näçe sany 126 sany döwletler gurumlar, ýa-ni jemgyýet gurumalary öz registrasiýasyny, ýa-ni täzeden registrasiýasyna bular atkal etdiler, ýa-ni etjeklerdiler. Sebäbi bu kanun jemgyýete garşy, bizim halkymyza garşy diýip protest bildirip başladylar. Yine men näçe 20%dan köp pul ýa-ni jemgyýet gurumalaryna gelýän bolsa inagent diýilýän söz düşündirýär. Mesela Gruziýada bir topar adam daşarypdy ýaşaýar. Amerikada, Ýewropada, başga döwletlerde ine şo Türkmenistan ýaly olar o öz partiýalaryna, jemgyýet gurumalaryna pul geçirýärler. Olar pul geçirip agzasy bolýarlar ýa-da pul geçirýärler we şo gelýän pullaryň
müçber 20%'dan köp bolýar, elbetde sebäbi şolar esas döwlet tarapyndan näle, jemgyýet tarapyndan, adamlar tarapyndan ýa-ni toplanýar. Şu sebäpli şolar inostan agent diýilýär. Bular näerde bolsa bir topar öz agzalaryny, bir topar partiýalar şolar gollap, köçe adamlar çykardylar we şu kanuny kabul etmeliler. Şu kanun bizim geleceğimizi, bizim Ýewropa tarap ösçümüzi doğru yapýar we şu kanunlar bizim sivilizasiýadan, ýa-ni sivilizasiýa tarap barýan ýolumuzy yapýar diýip şolar ýa-ni protest miting edýär. Ünsüň 1-nji maýda, 1-nji ýylda ýa-ni kabul edildi. Şu kanun 2-nji gedek parlamentde kabul edildi. Inni şu dokument ýa-ni inostan agentler boýunça kanun prezidentin stoluna düşer. Prezident gol çekýär. Ondan soň ýa-ni ýene-de parlamente karar çykmaly. Prezidentin kararı çykmaly. Ine şol häzir 3-nji derejede şol kanunlar teredilýär we entek şu uğruna köp bäsgeçlikler geçip dur. Miting, protest bir kanuna garşy bolup çykmaklyk, ol bir kanun bozmaklyk däldir. Ol diýmek adamlar öz nägeliklerini administratif ýagdaýda ýa-ni bildirdiler, olum işlemese hökman ýa-ni olum dogry kanuny we protestde mitingde çykyp ýa-ni nimelere garşy öz garşylygyny öküdmeli şu kanuny. Birinji parlamentin öňüne adamlar baryp ýürüp koridor etdiler. Şu koridorda koridor pozora diýär. Ýagny şol parlamentde işleyen adamlar şu koridordan çykyp şolar pozor diýip gyrylmaly üçin ýa-ni şolar bardylar. Olary polis we beýlik gulluklar ýa-ni daşyna çykardylar. Şoň üçin ol parlamentin daşyna protestler edip başladylar. Gelin bir näçe parçalaryny teýedelim. Training slow baby, all baby and day. Training cool baby, getting solo from me. Training hell baby, and the foot for just goes. Daga martweba, super akhloshan. Training time. Enlik bir ýa edelim. Training slow baby, all baby and day. Training cool baby, getting solo from me. Training hell baby, and the goes. Daga martweba, super akhloshan. Bagarada da Cada vez que giri, Oriana dele, como sacara tuebo, também sacoar, la vida que estuvo. Muhammed ağa, men şu kadrany taklajak bolýanlar, sebäbi men her degen görýänler, ünsüň. Bir hökümet öz işini dogry etmese, korrupsiýasy ýa-da bir kanun çykarsa, halkam şuraya ýaly öňe çyksa, onu hökman ay muny zapyt töledi, muny Amerika töledi, şular puluna çykdylar, şular ýa-ni zapytny revolýusiýa diýär, zapyt revolýusiýa diýär, ýa-ni Amerika revolýusiýa diýär. Ay garaz bir topar bolmajak zatlar diýär, ünsüň. Şu turatda bami Amerikan agentleri ya Zapydyň agentleri bami halk se bular ya hökümet her saylanan hökümet Türkmenistan bolsun, Gruziýada bolsun
hiç vakt halkı hata eden yok. Halk eğer de öz pikirini ayıp başlasa ona Zapad, Amerika, yeni bir gör hiç vakt halk diyen yok. Ne yapayım şu şeyle bol ya? Ben şunu düşünemem. Mesela şimdi Türkmenistan'la eğer halk nerede bol çık başlasa hem Rusya'nın agentleri ya hava Zapad revolüsiya çek oluyor. Oho, Karadağım Zapad revolüsiya çek olsa hem bulurdu. O halk nägeliklerini bildiriyor. Näme? Zapad ol pasportlar parleneden okmay. Ya Zapad ol adamları öldürýän polis bölüminiň içinde. Ya Zapad ýa-ni bir topar adamın konvertatsiýasyny eden ok. Adamlar kösünýär. Ya Zapad iş ýerleri dürden okmy Türkmenistanda. Näçip bular? 100% edýän zatlaryna boyun alman, haramlyk edýänlerine, parahollyk edýänlerine boyun alman, Zapad edýär, Amerika edýär, Ýewropa edýär. Oho, yine halk çıktı. Aydım aydiyalar, tant ediyalar, beğenip yankı çıkıp seldanısı bilir ya. Näme? Halkın pikiri olmalı değil mi? Ya halkın şuraya hak olmalı değil mi? Ya halk şuraya hareketlerine hükman Zapad olmalı mı? Ya Amerika olmalı mı? Inanın, Amerika bilen Zapad şuraya pul verdi, şun yardım çıkmıyor. Inanın. Eğer de halk nerede olsa onu 100 milyar çıkıyor. Onu saklap olmuyor. Şul ikisini düşünjäni bir topar ýa-ni Putinin propagandistlary, Putinin ýa-ni öňkü Sowet Soýuzyna basşyr edýän propagandistler şeýle düşündirýär. Amerika pul berdi, bul Ýewropa edýär, bul näme edýär? Ine men Ýewropada ýaşaýan. Ananyň siýasatçylar bilen duşýan. Şu uniýetden zoom geçirdik. Men düşündirýän bol bulun günaýdy. Türkmenistana aňyrda dursun. Merkezler azy bilen iş ýok. Eğer de şoň iş bolmasa, bir bir topar ýa-ni avantajlar bar artık. İşler ýok bular diye siz özüňiz, öz döwletiniz özüňiz çözün. Ine Zapadyň, ine men size aýdýan siýasatçylaryň seriliş. Hawa diktator bolan, demokratiýa bolan gowy diye. Ýöne şular gidip sen demokratiýany gurmalylar. Bunu gurasam gelen o. Her halk öz ıhtiýarly, öz jogapkarçylyk almaly, öz diktatorlyk sen çalışmaly boldy. Halkyň işi. Biz kömek ederiz. Eğer de bizden kömek sorasa utanson. Utmaka biz näme kömek ederiz? Biz beýlikli uluty goşup bilemdik. Ýöne şu zatları ya hökümetler, diktator hökümetler ulanýar. Bütün dünýäde öz haramlyklaryny, öz korrupsiýasyny, öz ýa bir kançalyk gizlemek üçin. Men şoň gelmeli. Onun üçin halk ýok. Halk öz pikirini aýtsa o näme dogry? Hökman Amerika oýnady ýa Ýewropa oýnady diýip pikir edýärler. Halkın ne öz pikiri olmalı değil mi? Halkın içinde ne inteligensiya olmalı değil mi? Halkın içinde prezidentin öňe giden adam bolmaly değil mi? Olar ne pikirini aýdyp halk bilen bileşip hereketler etmeli değil mi? Ene men şonu düşünemok. Siz ne pikir edýäňiz Muhammed abi? Murada salam vatandaşlar. Murada häzir şu dünýäň ýüzünde korrupsiýa bar döwletler bar, korrupsiýa ýok döwletler bar. Korrupsiýa ýok döwletlerde azatlyk amma ine agentam ýok. Halk köçe çykyp bilýär, metbuat azatlyk amma halk protest edip köçere dürlü guramany, islerini guramany dünýäň haýsy çetinden gelen şu ýurtlaryň içinden 5 sekundyň içinde registrasiýa edip bilýär. Hiç bir kynçylyk ýok. Ýöne haýsy ýurtlarda halkdan gorksalar, yani korrupsiýa barlygy, yani hökümete gelen adamlar hökümeti aňsatlyk bilen beresi gelen. Sebäbi eger gitsele ogurlyklarynyň ýüzi açyljak, türmäge gitmekleri mümkin. Şol üçin haýsy ýurtda köp korrupsiýa bolsa, ogurlyk bolsa, biz zakoniýa bolsa, şola da halkyň hereketini, iklenlik görnüşindäki hereketini daşary ýurtly etýär, özüne pannomoçy aljak bolýar, daşary ýurtly agentler garşysynda biz göreşýäk. Şola da hemişe diktator döwlet. Şu Gruziýanyň içindäki mesele şundan bar. Gruziýada Saakashvili döwrüne bir topar reformalar geçirildi. Hükümet işgärleriniň aýlyklary näçe etde ýokary kaldyryldy. Korrupsiýa karşı büyük göter göreşildi. Metbuat azatlygy dol üçün edildi. Azat saýlaw dol üçün edildi.
Şu azat taylowlaryň netijesinde de orsiýeti gollayan adamlar öňküpanýaty bilen Sovetski nostalgiya bilen hem gelip gören nemeli ses vermäge, öz partiýalaryň taýlama haklary bar. Şolar berildi doğru. Şoň netijesinde de orsiýetin neme Gruziýanyň içinde orsiýet bilen aragatnaşyk partiýalar hukumete geldi. Yani doğru şolun hem haklarını üstün etti. Bulan emetçek bolýardy. Hükümet bizim elimizdeki gelin öz diktatörlüğümüz berkedeylin deyip kanun çıkaracak bolýarlar. Kim şunun karşısında köçe çıktı, kim şunun karşısında urumaçılıklı göreşte şoları ina agent deyip türme batar yani. Şuwa suçnus şunki dava şoň etatymda. Göde ortaýadyň içinde ina agent kanun çıktı. Görün hemme jurnalları yaptılar, telekanalları yaptılar. İslenlik adam gelip men şun uruşa karşı deyse ina agent tipten emet yani. İslenlik adam. Kırgızistan'da bir öz adamdan getirip koyandan sonra bulan hemme aladasını etti. Şu halkın kazanan demokratiyasyny bir de inagent kanunu geçirmek bilen hemmesini yaptı. Şimdi Gruziýede şonu etjek bolmadı. Şoňa eger Gruzin halky şu kanunun geçmegine ruhsat berse, yani yurdun içinde diktatörler, korrupsiýonarlar islenlik karşısına hareket eden, kurumaçılıkla hareket eden kurumaları ina agentli deyip şolan karşısına argument takılıyor. Şoları basıp biliyor. Şol için hem şu göreş öğren demedat. Yani Gruzya akbarını çözüyen göreş. İni agent denene bu dünyada dürlü kurumalar var. Mesela bir neydi? Hayvanları saklamak. Домашние животные, защита домашних животных. Yani 5-6 ay önce Kanada'dan şu домашние животныйny koruyanlar Koreya, Южный Koreya gidip şu tadı öldürülecek, o tadı itlerin etini yerle de şu öldürülecek duran itleri şu tadan alıp kayıttılar. Şunun şu tadı kurumaları var, şu zatlara keredin nerede bolsa aydın biz gidip şunu alıp geleyiz. Samolyot bile gidip alıp gelirler şunu. Şunun şu bir yan pulu var şuna inagent deyip şoları ettirecek galiba. Ya mesela jurnalistler korrupsiya karşı göreşerler. Sen bir iş edecek olsan, iyi giderli, kurumaçılıklı edecek olsan sana finans gerek. Hadir Gruzyan halkının öz yağdayı yok. Öz aylığından, dadından pul verip şunyana kurumalar döretmeli. Daşarı yurttaki bar kurumalı olan hemmesi onun içinde registrasyon edilen kanuni esasında onu yurdu bulaştıracak olana, perevaro edecek olana, şunyana halkın içindeki problemleri çözmek için kurumaçılıklı çemeleşen, öğrenen, ideye veren, halkı mobilize eden, halkın içinde belli bir kulturanı propagandira eden zatlara daşar yurttan pul verýärler, agent o yurdu bulaştıracak bolýan demekle ol Putin'in metodları, diktatörlük metodları. Şol üçin hem şunkun Gruzin halkynyň öz azatlygyny goramaklygy, şonu bütün dünya görkezmekligi bir ikinci şudadyň gymmatlygy. Avrupa, Amerika inni belli hiç bir yurda revolüsyon eksport edip bolmaýar. Oğuzistana $trilyon çıkacaktılar. $trilyon harc edilen adam halkı şu birilen azatlık saklayabilmedi. Kaçıp gittiler Taliban'la gelin. Şol için Avrupa yankten aydınladım var. Bula hiç yok özleri gidip revolüsiyon etmeye. Bulan nemesi siyaset şundan halk isteyemiyor, oy etsin. Biz hemme kömek değil. Sebebi eğer bir yurdun içinde korrupsiya bolmasa, şu yurtta parakatçılık oluyor. Şu yurtta islenlik problemini bir oturuşup gepleşiğin esasında yurdun içinde çözüp oluyor.
bir ýurdun içinde kanunçylyk bolsa, korrupsiýa bolmasa, metbuat azatlygy bolsa, nizami sudiýalar bolsa, sud sistemasy bolsa, dünýä kanunçylygyna gawat geldi hemme zatlary, şo ýurtdan immigrantlar algaşyp Ýewropa gitmeýär. Ýewropa bäfidi şondan. Ýewropa her ýyly 15 milyar dollar Türkiýe pul berýär. Şo taýdan gelýän immigrantlar bädi getirmän. Bir ýurdun içinde gıtçılık bolsa, imitat yetmese eýýär Ýewropa, Amerika pul berýär. Şoňa pul haçan gördüňiz Putin ya meselen beýleki diktator döwletler başga ýurtlara pul berdi. Ýöne şeýle pul berdi. Şol üçin bula durmuşlaryny taklajagam bolsa, bir ýurdun içinde parahatçylyk bolsa, açaçarlyk bolsa, halk öz ykbalyny özleri çözüp bilse, korrupsiýa bolmasa, bulan bäfidi şondan bar. Ykdysady bäfidem bar. Teber şu ýurtlarda kapitalaýjyny edip bilýärler. Şu wagt Gruzin halky billi. Eger Ýewropa bilen ara gatnaşygyny açsa, Ýewropa biz vize gidip biljekmi? Ýani Gruziýanyň içindäki ýaşlar arkaýyn Ýewropada okap biljekler. Ýewropanyň içinde işläp biljekler. Täjikler, türkmenler ýani Türkiýede Orta Ýerdiň içinde kul bolmak gerekke. Adamlaryň ykbaly bir adamyň nastiriyetine bagly, kanun esasynda ýokary derejede aýlyk alyp, özüne hormat goýdurup, arkaýyn azatlykda öz ýurduny gidip gelip biler ýanak şert berýär. Şol üçin hem Ýewropa şo zatlary talep etýär şoňa goşuljak döwletlerde. Şol üçin hem Gruziýanyň halky eýýän billi. Eger ýurdu azat bolsa, ýurdun içindäki kanunçylykly dünýä gawat gelse, korrupsiýa bolmasa, ýaşlan geljegi şonda. Geljegi Ýewropada bahtly bolup biljekler, işläp bilim alyp biljekler. Ýewropa zawod fabriklaryna, kompaniýalaryna işläp biljekler. Şol üçin hem janyň geçip göreşýärler. Bu Muhammed abi, gattoru ile kaçtığını men bir yani internetten bir zat aytsak bolýan. Ine Gruziýan adamlary Ýewropa 90 günlük bez viza getip bilýär. Şunkun. Men şu yani nemen gazanandady Saakashviliň şoň reformlaryň biri Ýewropa arkaýyn 90 günlük gelip bilýär. Yani 180 günün içinde 90 gün bolup bilýär. Yani viza 180 gün berilýär, 90 gün sen bolup bilersin. Etsenlik wagt gelip bilýän, gidip bilýän vizan almak gerekdir. Ine näçip şu döwletler Gruziýa diýdi, Ukraina diýdi. Ukraina şonu etjek bolýar. Şu zatlara yani Ýewropa ýanaşak bolýar, Ýewropa tarap gitjek bolýar. Bu tarapa ortaň diýişýär, nimlita Rossiýa. Kulçuluk, diktator döwlet, bir adam hemme zat çökse, ondan alfa samiyesi yatadılar. Bu tarafta da ösün teknolojiyalı, yani kanunçuluk, ekonomika, yani sosyal şertler, hemme zat ösün döwlet, öňünde barýan döwlet, iş ýagdaýlary döretip bilýän döwlet, ýaşaş durmuşy ýokary derejädäki döwlet, näçip şoňa tarap halk gidesi gelýär. Näçip şu tarafa halk gidesi gelse, hökman Ýewropa töleýär pul, ya Amerika töleýär diýip, yani diktatorlar ýürütü şablon döredýär. Näçip gitmeliler? Sen gowzat isleýän, sen köçede Mercedes görseň, o tarapda da Jiguli görseň, Mercedes minetin gelýär, alasyň gelýär. Şoraýaly adamlar Ýewropanyň durmuşyny görüp, hemme tarapdan şol gaty ýokary derejedini görüp, olam Ýewropa yani giýmeni isleýär, Ýewropa bilen aradan saklamany isleýär. Ýewropa bilen yani bir adamly ýüremeni isleýär. Ine näçip gurbany berdi Muhammedow, Ferdarki Ýewropada, ýagny Paryjda, ine geçen şol nimede aprelde geçen forumy geçirýärler. Oňa hiç kim iştirak diýen ok. Bu Ýewropa satylan ok. Ýöne haçanla Murat Urwanow Ýewropadan ýa-da Muhammed Döýüçi Ýewropadan bizim watandaşlarymyza pikirler berip, azatly öküp başlasa, onda Ýewropa bilen Amerika goşulýar, ýa Kanada goşulýar. O näme beýle bolýar? Bular pul ogurlamak üçin Ýewropaga forum geçirip, Ýewropadan pul alyp Türkmenistana gelip şöyle de pul dağıtıp ogurlasalar, bular forum geçirýär, ýa Türkmenistanyň institusi çekýär. Ýöne Murat Urwanow bilen Muhammed Döýüçi
Avropada ve Kanada'da halkımıza günle çıkışlar edip adaletli kanunçuluğu görkezip korrupsiya karşı görüşmeli deyip çıkış etsek onu yani Avropa bilen Amerika pul koyuya Türkmenistan'a revolütsiya etecek bolýar. Logika da yok. Şoň üçin bu zatlar bir näme bize çeýnäp düşündürýär ya watandaşlar. Şu zatlar ümit verin. Rejim öňünü gorumak üçin metodikasyny çykarýar. Metodikada näme? Sen egerde hökümete karşı bolsaň, ümit ver. Hökümete karşı bolsaň. Serda hökümetim kim? Serda ve Kur'an berdi Muhammed. Onda sen vatan düşmanı. O näme sen vatan düşmanı? O näme biz prezident boldun ya beýleki bolsun ýalňyşlaryny aýdylamdyk. Bir ýalňyşlaryny aýtsak, onda biz vatan düşmanı bolýar. O näme beýle bolýar? O näme düşünje niýeden alınýar şu? Bir sowgat adamyň düşünjesi şu. Men näme emheme bir sowgat diýen. Ine şu metodikalarna şu düşünjeni oýaryň. Bir sowgat düşünjesi. Egerde bir adam öz problemlerini aýdyp başlasa, onu ýanky bul hökümete karşı hareket edýär. O näme? Egerde bir adamyň kanuny bozulsa, bizde hökmen aýtmaly şu bir kanunçylygy ýatyryp Türkmenistanyň kanunçylygyna salmaly. O prezidentiň birinji işi şol. Egerde halkymyň içinde bir aktiv adam YouTube'da goýsa, şu zatlary ýanky öz haklaryny gorap goýsa, onu hökmen şol ýanky watan ýönügi prezidente karşı bizim arkadağımız bize yine Parahat Asman verdi. Ananın Parahat Asman bilen arkadağın hiç il çakmış yankı birleşiği yok. Bu kekçek tiriyek basıp akış bilen aydım. Berde de Parahat Asman avtonomla bundan başka olum bizim halkımıza parahatçılığı yankı edebi taýdan parahat bolan soň bir sabırlı bolan soň şu sebep parahat. Bizim wagtlaýynça. Onun wagtlaýynça. Bizim goşlarymız bizi çolanok, bizim beýleki döwletler bilen algyly bergimiz ýok. Çolanok. Biz häzir bar döwletlerin parahat ýagdaýda. Dogry gulany uruşturdanok beýleki döwletler bilen. Ine onu dogry diýsen bolýar. Ýöne başga Murat, burjum kardeşler goşup gende biz parahat diýekde uruş bar ýurdun içinde ölýäniň sany hatta Türkmenistanyň ölýäni. Hökümetin günädi bile. Gende uruş bar döwürde immigrasiýanyň sany hatta uruşsuz bizim ýurdun parahat diýip taşar ýurtda kul borup bölenden sany olardan köp. O näili parahat? Sen çağan kor, işlemäge işim yok, aýlyň alyp galýarly, gurýarly, ýençýärli, ağaçlarından keselçilikden öldürýärli, daşar ýurtda 1 million öz grajdanyn kul bolup berli. Näme tapawut bolmuş? Tapawut diňe jaýla ýykylanak. Bolly, onam ýykyp ýördi haramda. Bizde diňe köçe çykyp awtomat bilen atanoklar adamlary, ýuwaş-ýuwaşdan biz her kim öz türmele doly. Ulu realat ýok ha, beýlek döwletlerde. Ine ýene bir pikir bar şurýaly. Egerde bir hökümetiň ine guranda ady bar. Ýanky korrupsiýon skemasy. Şu skema bir zat dogry gelmese, sen ýanky hökümetde ne işläp bilýän, ne hakmy aýdyp bilýän, ne sen adaletli bir zat çözüp bilýän. Sen ýarlak däl, sen korrupsiýa goşulan. Häzir Türkmenistanyň içinde kim höküm sürýär? Kezapçılık, parahorluk, yalançılık, yallaklık. Şu 4 tanda Türkmenistan'ı ömür düşünüp doğru yapıyor. Ömür yapıyor. Yine şu zatlar bolmalylar. Yine biz şu zatlar çağırýar. Birisi de diýdik mi? Biz pul berýär. Ýanky gelin şu hökümeti aýraly. İstediğiniz hökümeti aýrmaly. Biz hökümet bilen işimiz ýok. Bu parahor hökümet. Bizim işimiz Türkmenistan'na konstitusiýada ýazylan zatlar yerine ýetirilmeli. Adamın hakları gorunmaly prezident tarapyndan. Prezidentin konstitusiýanyň garant tarapyndan. İkinci, adamın hakları bozulmaly. Üçüncü, men hasap etdim. Takminen men size tabliğ sanam görkezdim. Türkmenistan'a 500 milyardan 33 ýylda ýanky 500 milyarda goloy. 200 milyardan ýokary 500 milyarda goloy pul ogurlany. Onu statistika anlatyp bolany. Yine 33 ýylda Türkmenistan'ın eden eksporty 250 milyardan ýokary 250 milyardan 500 milyardan arasy. Mümkin mi?
33 yılda 4 milyon halkın, yani halktan TV baylıklarını alıp 3 tane diktatör Gurbanoğlu, Niyaz ve Serdar Berdimuhamedov eksport ettiler. Bizim TV baylıklarını. Şu TV baylıklarını satıp şunun alınan pul 250 milyardan yukarı. Hani şu pullar? Ne yapacak bizim 33 yılda bizim TV baylıklarımızı uğurlayan adamlar bizim aylıklarımızı kaldırmadı. Ne yapacak 91 yılda $100, her yıl $100 orta aylık. Hiç saat ütkümedi. Niye gitti o pullar? Ne yapmadılar o pullar? Yine şunu Serdar Berdimuhamedov cevap vermeli. Eğer cevap vermeyen olsa onu kakadının, yani kakadına rolü geçmeli, kakad cevap vermeli. İkisi cevap vermeli. Niye gitti bu pullar? Ne yapacak şu pullar Türkmenistan'a halka gelmedi? Ne yapacak şular pulların yardına çıkarıp uğurladılar? Yani Kuveyt'te, Katar'da, Bahreyn'de, Dubai'de oteller vurup, Türkiye'de oteller vurup hediret diyorlar. Ne yapacak Türkmenistan'la bizim halkımıza banitalar, poliklinikalar, men velayetler ve etraflara gel. Medeniyet öyler, bir topar logistika, yani yollar, köçeler, kurulmadı, veykeşler, hovullar, kanallar araslanmadı. Ne yapacak şöyle pul gitmedi? Ne yapacak biz Dubai'ye, ne yapacak biz Bahreyn'e, Kuveyt'e, yani ve Suriyalı devletleri, Türkiye, bir neçe adam, yani Gurbanoğlu değişti, bir neçe adam şöyle finansiyo dedi. O ne yapacak? Onun pulları. Elbette yok. Bizim pullarımız. Bizim devletimin TV baylıkları. Devletim kimden var? Birinci halktan var. Ve teritoriyadan. Halktan sayılayan adam prezident o devletin üyesidir. Vaxtlayınca devlete cevap veren adam, devlet yani aylanışına, hükümet kuruluşuna cevap veren adam. Parlament ayrıtı parlamenta cevap veren o. Diğer исполнительный organ, yani yerine yetiriş hükümete cevap veren adam o. Ne yapacak? Yani şu pullar 250 milyardan dolayı pul çıkarıldı Türkmenistan'dan. Ne yapacak? Bizim 45% halkımız daşını işlemeli oluyor. Kalan bizim adlarımız $100 aylık alıyor. Ne yapacak $100 aylık alıyor? Hani şu pullar? Niye gitti? Ne yapacak? Bizde stabilizasyon fond yok Türkmenistan'da. 150 milyar dolar stabilizasyon fond mu olmalı? Hani o pullar? Ne yapacak? Yok. Yine şu soruları Gurbanoğlu'nun birinci gününe Serdar Berdimuhamedov cevap vermeli. Şun günü çelli, yani Muhammed Ağa doğru etti. 33 yılda şunlar halktan sayılanman son halka bir gidelim açıyor dediler. Neyem ettiler? Yine Serdar Berdimuhamedov 2 yıllık prezident. 2 yılda neyem etti? Halkın ona cevap vermeli. Birinci bilen 33 yılda 250 milyardan köp pul çıkarıldı. Hangi pullar? Birinci soru. İkinci soru, ne yapacak Türkmenistan'da 33 yılda $100 yani aylık her yıl mutlu. O Türkmenistan'ın bana bir topar ineler, ayarlar canı diye, molimler canı diye, direktörler canı diye. Mıradağa $100 değil, ho, elimizde $50-60 geliyor sebebi. Ondan Gurbanoğlu'nun kitaplarına, okunmayan gazetelere, okunmayan jurnallara pul yığınayarlar, çayarları pul yığınayarlar. Bir topar dağıtlara bir töliyet, hükümet tölebilen o. Hükümet tölep bilmeyen olsa. Hükümet öğünü başarmayan olsa onu astafar etmeliler. Yine şeyde $50-60 aylık alayan adamlar orta çok. Eğer de sen $100 aylık alayan olsan, hükümette işleyen olsan, sen hükmanı tuğratta korrupsiyoner olmalı. Kişi korrupsiyon etmeli, ya oğurluk etmeli, ya ulu korrupsiyon etmeli. Eğer de sen minister ol, $300-350 aylık alayan olsan, boy $500 olsun. Yetmeyen o pullar sebebi Gurbanoğlu Berdimuhamedov ve Serdar Berdimuhamedov bir topar, yani şolara bir topar görkezmeler beriyalar çayarları geçirir, onu geçirir, bunu geçirir. Onlar neyden pul alsın? Onlar yani ministersan haritleri, TV aylıklarımızı satıp şöyle 5 manat kazanıp şu pullar koyaymada olur legal taraftan illegal tarafa yani ofitsialna itelep doğru hükümet. Hükümet kuruluşu neye doğru? Biz şuna gel. Eğer de Serdar Berdimuhamedov deyse, men o prezidentlere veremem, ben 2 yıldan beri prezident deyse, onun impeachment olup gitmeli. Onun impeachment vermeli. Sebebi, eğer de şu konuda sen devlete cevap verip bilmeyen olsan, onunla sen
Eger de o Niyaz'ın problemati bolsa, näçe bu galowny iş kaldıramak Niyaz var. Näçe terjamak, ýa şoň eden işini, şoň eden ýa wezipedäki oturan hemme eden işlerini sen terjiramak. Näçe Gurban Berdimuhammedow näçe ýyldan o 2006'dan beri prezident boldy. 2020 kaç ýyl? 14 ýyl, öde 2 ýyl, 16 ýyl prezident boldy. Näçe sen egerde şo pullaryň niýe dediğini bilmän bolsaň kakyňdan sonra, eger kakyň jogap bermese jogapkärçiligi çagar. Näçe sen şonu edemek? Men de 2 ýyl prezident. 2 ýyl prezident boldyňmy? Sen wezip aldyňmy? Sen inspeksiýa etmeli, identifikasiýa etmeli, inspeksiýa etmeli. Näme boldy şunu çelli? Hani pullar? Ýene 33 ýylda Türkmenistan döredik. Hani şo pullar? Analiz edip ýa bir komissiýa döretmeli. Sen etmersiň ýa o ýerde Niyazow diktator sistemany gurup bilen. Bu tarapda da kakyn hiç wagt etmersiň, biz bilýäs onu. Sen ol bu toram kezzap. Ýene şu soralara jogap berme. Biz 10 soraw taýýarlas, ýene 2 soraw. Birinji soraw. 250 milliarddan ýokary men tablitsany okudum, hasap bererim. Tebiği baýlyk çykarylan tebiği baýlyklaryň pullary, tebiği baýlyk çykarylyp, şoň pullary nirde? Ikinci soraw. Näçe ýene 33 ýylda Türkmenistanyň grajdanyň aýlygy $100 ütken ok. Hiç ütken ok. Näme sebäpli? Türkmenistan ösýär, bütün döwletler ösýär, hatda Özbekistanda aýlyk $450-500. Bizim baý döwletiň adamlary Özbekistana gidip gulçuluk etmäni arzu edýärler. Gidip eden oklar däl. Gidip edýärler. Mümkinçilik bolsa, indi şonu ýollary ýapylan soň gitmegini, şöyle gulçuluk bolmagyny arzu edýärler. Şu zatlara Türkmenistan prezidenti jogap bermeli. Şonu jogap bermese, hökmen biz şunu işten aýyrmaly sebäbi. İş jogapkärçiligi ýerine ýetirip bilmän soň işten aýyrmaly. Ine mysal üçin özi prezident çykaryp işde goýan kemçilikler üçin aýyrmaly ýara. Aýryýara. Bilen halk bolup şu Gurban bilen Serdar Berdimuhammedowy işde goýberen kemçilikler üçin işten aýyrmaly. Nidaverýa. Şonu aýtmaly. Ine şu 2 soraga berildi. Şoňa Gurbanlyk güni Serdar Berdimuhammedow telewizorda çykyş edip şoňa çeldi, 10 çeldi, ýa Gurbanlyk günüň birinji güni 12 wagtda çeldi, jogap bermeli. Şonu jogap bermese, onu biz muny işten aýyrmaly. Öz jogapkärçilik işini ýetirip bilmän adam bolan soň, biz şonu iş jogapkärçiligi ýetirip bilmänligi üçin işten aýyrmaly. Muhammed ağa, näme görýän şunu? Doğru şu biz bir spesifik sorular taýýarlar. Ozan prezidentin kanuni etmeli işlerini, kanunun maddalary bilen ýazar. Kanuni men dolu garançyň ýerine ýetmeli şu konstitusiýa gasam için, Kur'an'a gasam için bütün halkyň öňünde konstitusiýany nähili ýerine ýetiriligi hakynda bize jogap berdi. Näme üçin hökümetin içinde kanunçylygy goramaly adamly mecbur bolýarly öz ýaşaýyşlaryny aýlamak üçin cinayet etmek. Näme üçin? Bir tane işgär $100 bilen Türkmenistanda ýaşap bilýärmi? Eger $100 alsalar, ýaşay bilýärmi şu? Ýok ya, onu ýaşaýalmasa nerden almaly? Nerden işleýär? Onda barlan bar, hem de türmäge bar. Ýoksa da sen aýt, näme üçin şolary prestupleýni etmäni etikleyip. Näme üçin pograniçnikler bizim vatanymyzy gorap dururlar, soldatlar vurup şolardan pul almaly. Olaleke şu wagt ýanky armiýany guturarlar we şolary iýerjek bolsalar pula garaşyp oturlar diýe. Näme üçin şeýtmeli? Näme üçin? Näme sebäpden? Bilinmeýän, bilinýär. Ýaňsy Murad ağa Amerikadaky bir watandaşymyz bilen efirde gurrun etdiňiz. Türkmenistanyň notariuslaryna aýly işleýärler. Bütün Türkmenistan'dan notariuslar barlap başladı. Hemmesini barlap başladı. Kadrların çalışıyorlar. Anayama şunu hükmen biz aydı ettirmeli. Sen priyamoya biyazinlistin etmeli, yuvurdun şunu. Şu tadaki notariustaki işleyenle ayda $50 alayan olsa, şu tadı peri işleyenin boya şu oğurluk ediyor. Neyim için sen şunu? Aylıklarını kaldırmandır. Neyim için? Neyim için şunu çellin analiz etmeyendirsinizle yurdun içinde hem
hemme yerde biz yapka var. Näme sebäpden siz analiz edip şoňa çare görmändirsiniz. Siz kanuny ýerine ýetirecek bolsaňyz, oturmaly, ýygyna geçirmeli, analiz etmeli, sorawlar çözmeli, reşeniýe kabul etmeli. Biz haçan gördük Türkmenistanyň parlamentiniň işläp oturan. İçindäki diskussiýa baryny haçan gördük. Parlamentin başlygy kim atlan? Wapşa näme ýaşaly? Kim näme zatla bilen meşgullandy? Hiçbir şolan ekrana gelip halkyň öňüne kanun çıkarılacak kanunlaryň öňüne hiçbir düşündiriş berdilermi? Nähili bir döwlet bolmaly ki kanuny giyilden çıkarmak. Kanun çıkaracak bolgan metbuat adatlarını koymalı, metbuatlara bermeli, diskussiýa edilmeli, dürlü adamlar hem karşı, hem razi, hem nitral adamlar aitmalı. Ondan kanun çıkmalı. Näme üçin şonu etmediniz? Şol üçin biz Türkmenistanyň konstitusiýasynyň maddalaryny ýeke getirer, prezidentin etmeli işlerini aýdar, şu neçelin edilmediklerini edilmeyen cevap versin. Bir de maydar eden at, yalan sözleme kararlar. Ay şunu edip bilmez onunla, kanunculuk işlemeyen olsa onunla kum çektir. Doğru. Doğru Muhammed ağa, hormatly vatandaşlar ýadyňyzda bolsa, biz tanqid edýärdik. Näçe telewiziýa, gazet, jurnallarda birinji takypada Serdar we Gurban Berdimuhammedow, ýani birinji takypa Serdar, ikinji takypa Gurban halk ýokmy? Türkmenistan näme? Vatan programmasyna, habar programmalarına halk ýokmy? Näçe diňe şuruň tuvalýada gitdi, ol ataminni it bilen gezip ýör, ine o ýere bardy, bu ral edip ýör, ýani bir derek gerekmejek material berip şuruň durmuşyny beýanlaýar. Halk ýokmy Türkmenistanda? Ola 2 adam, ondan başga 4 milyon halk bar. Näçe olar aýdamlyk diýsek, indi bular jemgyýet gurulmajyklary, ýani halkyň üşen ýerlerini, halk barada 80% materialy Vatan habar programmasyna halk barada görkezilmeli bolýar. Diýmek, bularam düşünýär şo zatlary. Ýöne bular edilme noktaýa Gurban bilen Serdar Berdimuhammedow bular saklapdy. Hormatly vatandaşlar, gelin ýene-de Gruziýany söylelim. Şu Gruziýa meselesi gaty wajyp türkmenler üçin, Türkmenistan üçin. Ünsüň bir halk şo ýerde inassan agent diýip ýani kanun çıkaracak bolsalar, derrew bileşip, derrew ýani aýdyşyp öňe çykdylar. Kim şonu garanti berýär? Öňe çykmaň, siz alyp giderler, nime derler? Hiç kim. Şonu ýani Pravazaşetlikler siz urarına geçerli diýip durýar. Çykmaň, inanmaň zat edip ýok. Olar aýsaňam diňlemez. Sebäbi olar bular şular diňläp bir topar dähwitlerden gazyny görýärler. Şoň üçin dähwitlerini gidirmeliler, haklaryny gidirmeliler, ölürler, dururlar. Ünsüň. Gelin seyrederiň şoňa. Nada gesviri, Oriana dedi, Como sakarat me Femeni sakwan, La vida gesturo da sanna. Ünsüň şu ýerde Gruziýan baýdaklary, Amerikan baýdaklary ýokdur. Ve Ýewropaň baýdaklary näçe? Ýewropa ýani bu tarapa ýürejek bolup, Ýewropa bizi goýlasyn, bizim onu goýlaýar diýip alýar. Bolmasa esasy 99% baýdaklar Gruziýanky. Gruziýa halky. Sadar postan şekaras arevi seba. Indiki videoda seyredelim hormatly vatandaşlar.
Men şu suratı yönüte götürüp Ülkenin şunu. Ülkenin format vatandaşlar şunu yine şu yerde Gruziya adaletliği götürüyor. Yani açıklığa, yaktılığa. Yine şu yerde de yani Rusya bunu yaktılığa koyvermeyecek olup her daha dedi yani. Yine şu surat sizin kellerinizde kalmalı. Kim adaletliğe taraf yürüse Ukrayna olsun, Gruziya olsun, Kazakistan olsun, Türkmenistan, Rusya durundur. Yani kaptırla nime yali. Koyverme sebebi Rusya egerde hemmemizi koyverse hemme devletlerimizi onu yıkıyordu kalan. Onu Rusya yıkılmalı onu. Sebebi korku, bulçuluk bilen saklak geliyor devletleri kaptırına. Bunu diktatör kolonyal sistemi değil. Biz Rusiyan kolonyasından çıkmalı boldu. Yaşabildik. 100 yıldan kovrak. Türkmen halkı öz başlıklarını hakkı kalmalı. Hazır bizde öz başlıklık yok. Kurban Putin ne mediyse halkın kırdıysa kırıya. Anladın? Biz şuna bağlı. Yine bir bu tedirgin çık bolyan size hürmetli vatandaşlar. Türkmenistan'daki Rusiyan yani ofisyerleri, sallatları Türkmenistan'dan çık gitti sebebi sallat yetenek Rusya'da inni Gurbanın interdarı qorar yalı sallat kalmadı. Rusiyan sallatları kalmadı. Türkmenistan inni biz özümüz bolup kaldık. Hemme Rusiyanı qollayan yani sallatlar, Rusiyan sallatları Türkmenistan'dan çık gitti. Ol bir qoğha var. Men öňüm diýädim. Bizde äpişke mümkinçilikleri dörep başladı. Häzir doğru açılıp otyr. Äpişke mümkinçilikleri. Şoň üçin Türkmenistan adaletliği peýda pursatdan peýda adaletliği çykmaly. Men keyfini aýtmadyk şu zatlar diýär. Biz öňe edip analiz edip şu netije geldik. Häzirem ine şu netijede biz size aýdýar Türkmenistan'ın mümkinçilik äpişkesi açyldy. Häzir bizde mümkinçilik. Şoň üçin biz şu protesti ýa-ni miting gurnaýar we Gurbanly Serdar Berdimuhamedowdan biz ýa-ni sorag ide edýär. Yeni bir maglumat aýdaýyn size hormatly vatandaşlar. Ine ýa-ni ýakyna eger görüňiz gelse Vatan Habar programmyny görýärsiňiz bir günlükde Gurbanly Türkmen maşyda Tatarstanyň wekilleri bilen duşdy. Raşid Meredow Gurbanly Serdar Tatarstanyna eýýän jaýlar satanyp başlap şöyle gaçşak bolýar. Bular pikir etdi. Dubay'a gaçdyk. Demokratik opozisiýa bular getirýär. Katara gaçlygyn getirýär. Bular ni öz ýa-ni maksatlaryny çalşýarlar. Rusiýa gaçşak bolýar, Yanukovyç ýaly. Rusiýa şolary izne bermedi. Bular ýa-ni pikir edýär. Rusiýa şu diktator döwleti. Demokratik bolanmagyny biz alyp gaýdaş sorar. Şolar jogap bermeli. Edilen işler boýunça. Prezident bolup keyip çekip, tirek çekip, pullary oğurlap, halkymda seyretmeli, halkymdan ölüp dur gezmeliler. Bul bir oraya wezipe däl. Bul bir wezipe döwleti goramak. Döwletiň ýa-ni döwletdäki ýaşaýan halka hemme şertleri döredip halka hyzmat etmeli wezipe bu. Şonu düşünen oklar. Häzir ýöne düşünüp başladylar bolýan. Bular işlejek, mümkinçiligi ýok. Bular ukyplygy ýok. Bular tormuz bolan umur bilen oklar. Şoň üçin özlerine derek MHM polis ýa-ni prokuraturany işledýärler. Halky gyzyp gazançylykda saklaýarlar. Sebebi ekonomik ýagdaýda ýa-ni döwleti aýlap bilen oklar, bilen oklar. Ne gelin şu videolara dowam edelim Muhammed ağa. Ondan ýa-ni diskussiýa geçeriz. Lütfen. Нет российскому закону. Российский режим необходимо завершить в Грузии. Эта власть, эти палачи должны уйти. Они отбирают у Грузии свободу. Мы вместе построили демократическую, правовую, красивую страну, большой кровью, с большим трудом. Мы должны сохранить наши ценности, культуру и демократию. Мы не уступим России. Ülkenin şu kadrları, şu katıl kadrlar. Ülkenin şuna ya, ayağıma ayıp bozuldu. Öne çıkıp
azatlyk üçin görüşýär. Burada Bir minut. Yine men bir net kadr alıp şunu koyayım. Yine Gruziya halkı yollara çıkıp öz azatlygyny goýar. Ünsörüm, şu Amerikan ya Avropa aydınlarına aydan o. Öz halkının, öz diline aydınlar aydıp, öz halkını gollamak için ediyorlar. Şu proplaçınam der, beylekam der. Şu rejimler halk hiç vakt halkın öz pikir bilen çıkar, halk azatlygyny alar, azat pikir et başlar, bular cemlenip bir de karşı görüşür deyip bular kellesinden de aylanmak şu zatlary. Şoň üçin bir zat bolsa, hökman bizim halkymız gul ýaljakdyr, mal ýaljakdyr. Hökman daşyndan bir pul gelendir, ya daşyndan şulara bir zat berilendir, bolmasa bular çykmalar diýip şunyň düşünjesi parafor, kezzap düşünjesi. Düşünje de ýok şularda. Diňe şuraya düşünje edýän bolsa, onda diýmek, bu adamlar adam diýen terden o. Adamlara bir gulluk diýip edýär. Şoň üçin onu düşünürüm, onu benim şu kadroyu koyuyan Muhammed Ağa, yine şu yaralanlar, diye, üşya, isteğini bilir ya, solidarnost bilir ya. Şular pul vermem çıkart bolanyp şuraya. 1 saatda, 2 saatda, 24 saat ýa şular dur köçelerde. Bu hiç taklap bolanyp. Sen näçe adama tölejek bolsaň, şuň pasportlaryny berip kime tölemeli, o mümkin näme? Hökman bir birden bir videolar da eder, bir ýa goýar, o mümkin näme şunu gizlemek. Yine şuraya patriotik ýa-ki öz watan üçin can verecek, öz watan üçin pikir edýän, jogapkärçilik alyp bile adamlar bolonsoň ine öňe çykýar. şu vatana söýgü diýen adı şu da yani. Şunu ýanyp töýýär. Bizde bolsa watana söýgüni görkezsen, sen watan düşmany bolýar. Burada ne bir belirleyecek adım vardı ya. Aynen. Yani yine bir video aldı. Şu an bu video okuyayım. Bolya. Bu torda video oturdu. Hormatly vatandaşlar, şunu bilen men video götürdüm. Indi bir diskussiýa geçer. Diskussiýa başlamaka men sana bir soru berjek bolýan. Näme şurýaly watan pikir edip, şurýaly watanyň behbidini gorap, demokratiýa diýmek halk dolandyrşy. Şurýa öňe çykan adamlar watan düşmanlary bar ya, olar bir ikinciden her kim hökümetde işleyen kezzaplar pikir edýär. Demokratiýanydan gördük, bardak. Inanın, demokratiyada bardak yok.
Demokratiyada strogo kanun işler. Yine Avrupa'da. Hani bardağı ama uyuşup şeyine yakyan, yani protest edyen o bardak değil. Sen kanun etatına öz yani protest haklarını oluyor. Yöne ertesi şol adam yine de var hükümette ya nimede yani polis olup işte ya da gidip zavodlarda işte polisin protest ediyor, jandarmanın protest ediyor, vraçların protest ediyor, yürüyüşlerin protest ediyor, agrikulturun protest hemmeleri ediyor. O demek hava anarxiya edinettirip değil ho. Hatta protestinin vakti var. Sen arada yazyan şunça vaktan şunça vakta çelli men protest edecek hukuk verin. Sana limit veriliyor. O bespredellik değil. Düşünün şu. Haçanla kezzapçılık bolsa, haçanla yani diktatör devlet bolsa yine şu yerde bespredellik. Şu yerde predel yok. Edilen bir kanunun predeli yok. Yöne Avrupa'da yine diyorum demokratiya. Hani bespredellik var mı? Yok. Edenetlilik var mı? Elbette yok. Edip görani. Edip görani. Men göreyim. Derro. Senin işin var yani. Derro sana karşı yani iş açıyorlar. Ödem ol gelip seni kıynap ak edip değil. Ya tribunala çağırıyor biri. Ya da seni yani gelip ak gider eğer adam ölürsen. Eğer adam öldürmen, bırdat etsen ve sen yani azatlıkta kalanda adam yetirmeden seni arrest etmeyeler. Garaşyan suğunu bak düşündürüyen. Şöyle karar alsa basarlar. Karar alınmasa da şöyle yani aklı karar alsam hiç hat etmedi. Yine onun için haçanı demokratiya yani o Putin'in propagandası hükman bardak, haos o zatlar kaytip tersine o zatlar yok o kaytip tersine paryadık. Demokratiya var yerde paryadıktır. Hava iktisani güçler çekileşiyor. Demokratik güçler yani belki nasyonalistik, republikan güçler çekileşiyor. O şeyde bulmalı. Yönü hükümet kuruluşuna ya hükümet dolaşımına ya da durmuştu. Havos bardak yoktu. O yerde bir orada protest edenler onu kasıyorlar değil ya da hem yerini daşlen yani vurup mağduruna gidip daha doğrular. Onu uğurlar. Onu protestlara değişir yok. Uğurlar. Oran tutuvalyalar falan. Çünkü için demokrasi olana gayet bardak der, gayet hem medat yer verin. Yine Muhammed Ali, sizin dünya karışımın neydi? Demokratiya bilen anarxiya yaman tonkda bir tovarşonu hem anarxiya diyecek oluyor. Onu anlattık. Ve de vatandaşlar işte da bir dat var. Demokratik devletlerde önünce her bir kanun çıkaracak olduğuna halkın fikir aydılmanı hemme taraftan çektin şartlar ödülüyor. Dürlü zainteresovunu toparla, partiyalar, cemiyetçilikle öz protestlerini edip bilyerler, fikirlerini edip bilyerler, lobistleri, deputatlar bilen gepleşip bilyerler, şu öz bir ulu proses. Şu bir kanun çıkacak olsa halkın köpesi şundan haberi var. Dürlü fikirleri eşleyerler. Şu ne peydat var, ne medyanı var, ne olup bilecek, ne meşaları peydatı olup bilecek. Şunların hemmesi gurrun ediliyor. Ondan hemmesinin saklasiyatının esasında kanun çıkıyor. Ondan kanun çıkanlar, kanunu yerine getirici güçlü var. O da kanunu yerine getiriyor. Ne bir toparlan, prezidentler, hükümetler, yol başçılarına. Kanunu yerine getiriyor. Kanunun yerine getirmenin önünde özlerini cevapkarın bolyalı sebebi. Hemme hükümeti değişirler, sudyalar, şoları sud edip bilirler. Sen kanunu yerine getirdin mi? Ya birinin isteğini ya bir partiye, bir toparın isteğini yerine getirdin. Şunun için bir yerde kanunçılık, bir kanun çıkandan sonra hemme kişi şuna karşı da olsa, şuna radicilığın verenem olsa, sesini çıkarmadığım olsa, kanun bulup çıkandan sonra şuna hemme kişi hürmet koymalı. Şunun için kanun köp zatları garanti et diye verdi. Sen partiyede öğretmenliği, metbuat adatlarını, köçeye çıkmanı, fikirini aytmanı, hemme dabi sen suutlara yüz tutup bilmeni, hemmesini için garanti ediyor. Şularını garanti edenden sonra sen ondan arkayın, hemme zattan haberin var.
Korrupsiya etse, bir oğluk etse yem aytiyan, bir falan etse miting oyan, terten diyanına kanun çıkaracak olsa köçe çıkarıyor. Buramka kanun sen etiyan. O zaman hükümet hükmen şu meselen çözmek için sen bilen gepleşiği etiyor. Ignore eden aklı seni. Ignore etiyan yok. Sen neçe gücün обществоda köp bolsa, şonça da hükümetle sen aytyan meseleni üns berýärler, telewizorda aýdylýar, parlamentin içinde. Dogamansa saglasya gelip de çözülýär. Şonluk bilen ýurdun içinde hem paryadagy, hem howpsuzlygy, hem kanunçylygy üpçün etýärler. Şu sebäpden hem Gruziýanyň içinde görün watandaşlar, interesne da. Gruziýanyň içinde Orsiýady gollayan partiýalar bar. Şolar da hükümette. Ýewropanyň içinde, bütün Ýewropa diye, Ýewropanyň içinde käde eşdiýänlerden o ýurdun içinde Putin bilen ara gatnaşyk o adamlar hükümete geldi diýip. Şu bir ýurtlarda hemmesi gelip saýlawa gatnaşyp bilýär. Kanun hemmesine de. Hemmesi saýlawa gatnaşyp bilýär. Şol üçin kanun sizin hemmeňiziň, yani demokratiya hemme toporlan. Ýurdun içinde halkın her kim näli pikirli bolsa, şolun pikirini aýtmana, deputatlaryny saýlamana, partiýalaryny döretmäme, gazetlerini açmaga, öz hereketlerini aýratyn etmekligine deň derejede hemmesi bilen şert döretýär. Şol üçin sen opsýanyň içinde bir gedek ses alylmasaň indiki gedek ses alýar. Indiki gedek ses almasaň üçünji nemede ses alýar. Gara sen pikirin hemişe opsýada propagandировать etmeni, ýaýratmany, şoň dogrulygyny subut etmeni hemişe sen wagtyň. Şol üçin hem parahatçylyk bar. Şol üçin hem iň gowy pikirler saýlanyp almaýar. Sebäbi opsýawa arkaýyn pikirini aýdyp. Ýöne diktator döwletlerde diňe bir adam näme diýse şo. Galany ine agen. Gruziýada şonu etjek bolýar. Şonu bilepdirjek gawuny. Bu hökümete geldi inniki saýlawda öz nemelerini üpçün edip prezidentim öz adamlarını saýladyp absolut diktatorya getirjek bolýar. Şonu etdirtmeýär kan. Halk ola köçe çykdy. Şunu da iminli ýurduny, goraýarly, watan söýýärler şola. Olan geçirýän aýdymsazlaryny çärede özleri halkyň barpdan jetýär. Şu söýgi, şu watan söýmeklik. Şu adamlar heleke Ukrainada şu watany söýýärler Putinin öňünde durdular janyň geçip. Men yine bir zat belirleyecektim Murad ağam. Neme Türkmenistan'ı Serdar bir yanağına ministerlere deyiptir. Şu yakınlıkta. Korkuya diye de bula biz emme gurumları eşleyendir şu an. Şonda deyiptir. Eğer biz gidersak sizin hemmenizi öldürüyorlar. Ola ispisekte adınız varsız deyip ministerleri korkuyor diye. Şunu şol için bize yapsın diye. Şunu yani kursun ediptir diye. Men hemme ministerleri hükümetin içindeki işleyenlere çok. Bir doğru akmakla näme diýeceğim bilmäni, etýän işiniň pasletsi we nämelerini agdyndan çykan aýtýarlar, biz ola bilen işimiz ýok. Ýöne ýurdun bäfidi şundan bar. Eger bir ýurdun içinde siýasy hereketi, açykdagy bilen, neme bilen, diýan bilen amal aşyrjak bolsa hükümetin içindeki işleyen adamlar hükmen halkın hareketine koşulmalı. Türkmenistan'ın şerti ne der? Biz hemmemiz bilýär. Şunu bilmeýän adam yok. Hükümetin içinde işleyen adamların hemmesi zalojnikler. Yani hükümet şolara cinayet etmeyeni şolara mecbur ediyor. Ola da doğru düşen adamlar. Biz şolara halas edecek oluyor. Şol için ola da eğer özlerini halas edecek olsalar, gelecekte de yurdun içinde arkayn işleyecek olsalar, halkın içinde yine de silo hormata münasip olacak olsalar, onu etmeli zatları şu. Halk hareket edenle, halk kurbanlığa baranla şolara koşulmalı. Elinden gelen kömeğini etmeli. Şu halka kömek edin, hem sizin belanızdan lider ya, hem halk öz belasından değil ya. Şol için olur çekinmen istenlik yurtlarda halk hareket edip öz ıkbalını öz alacak olanlar hükmen amnistiye ilan edilyendir. Şol için Türkmenistan'ın içinde de hükmen biz her adamın hareketine göre eden hizmetine göre amnistiye hükmen hükümetin içindeki işlerle de arkayı işlep bilir yani. Öz oşondunu, yurdunu,
östürmekde koşandım, koşup biler yani. Hemme şertli dörediler. Amnistiyede ıglan ediler. Şol için o haramzadaların gepine kulak asma, ola sizi beter cinayete koşacak oluyor, sizi korkacak oluyor. Şol için on yana olan propagandasına paddivatsı etme, halka koşulsun. Sağ olun Muhammed ağa. Benim hoşlayan senin diyanımda yine biz hükümet işlerini dönüyoruz. Minister ol, departamentin başlığı ol, yöne işle, polis ol, MHM ol. Halçanla, halk kalanla böğüt olup durma. Cevapkarşılığı derhal iyiliğine görürsünüz. Cevapkarşılığı. Yöne, sizden zaложник, şu ikisinin atalı olun. Biz size karşı uğraşıyoruz. Biz şu Türkmenistan'ın içini 17 yıldan 18 yıldan beri diktatör sistemasını devam ettirgen ve sizi kıynar, sizden basıyor, bizden basıyor, halkımızdan basıp durur, hemmetinden basıp durun adam, yani ki talep ediyen, şu da talep ediyen iki tane adamı, Serdar ve Kurbanlı Berdi Muhammed. Biz ağaktan, karadan ayırıyız. Şunun için haçanlı halk kalanına koşulun, hemme günahlarınız geçiliye bir teyze devlet olmalı. İnanın biz vaktin hükümet kurulmada önkü işleyen adamlar devam etmeli işlerini. Sebep devleti biz hemmetini ayırıp yani ne olan başlasak devlet durur. Biz bir yılda kaldık bilmeyiz. Önkü işleyenler işleye adaletli yani kovu işleyenler biz derhal ayrılıklarını kaldırırız. Oğurluk etmedi yani. Ön yağlı işleyemiz eğer de öyle kovu işler görközseniz işlerimiz devam edin. Teyze prezident gelir, teyze parlament gelir, teyze prezident gelir, teyze yani hükümet saylar, şonla sizi hüdürler, alır almasa onu teyze hükümet, öz hükümetini kurur. Karar sizi elinizden ayağından tutup Kurbanlı Serdar yani küçülü yani vurup zorlayacak adam yoktur. Bizim dine ikisinin düşmanımız var. Serdar ve Kurbanlı Berdi Muhammed. Şonun bir ikisinin yalları kollayan şoları yani haklarımız bozayan size karşı yani görüşen, bize karşı görüşen adam. Size mi halktan çıkan, size mi yukarıdan aşağıda? Şunun için size de şu da attır gerek, size de yüzleniyet. Size mi köseniyen, size mi basıyalım? Sizin hemmeniz basılıp gidiyeniz. Hemmeniz basılıp türmelerde yitik gidiyeniz. Şu da attır durulmak için size de karşı, bize de karşı iki saniye atalı oğlu ve tutsav etmeli. Bir cevap karşıya çağırma. Birinci bilen. Muhammed ağa, yine biz köp ayttık, bir küçük muzikalını pauza edelim. Yine Kurbanlı haş ediye muzikalını pauza edin, men bir çıkış et bereyim deyip, yani küçük aydınma ayt bereyim deyip aydiya. Yine hürmetli vatandaşlar, bir de halkımıza bilim veriyet, biz halkımıza kanunçuluğu öğretiyet, biz konstitusiyanın kanunlarını koruyacak koyuyet, biz korrupsiya karşı görüşet, yönü şu vabatta bir adam triye vuruyor, şu Türkmenistan'ın alt kadının bakışı var olsa şunun aydınmaydı, hidir etmiyor. Yani şu adamlar devlet dolanduruyor. Şu adamlar cevapkarşılığını yerine getirmeyen 10 yılla şu prezident olan yıllarına 58 kitap yazdı. Vakt bağmış ona. Şu adam şu vabatta rally'nin çempionu oldu, atçılıkta çempion oldu, bir topar çempion oldu. İnanın, men bir küçük firma ama giyici onu işleyen. İnanın, giyici onu. Ne şu dün akşam geldim Komandorovka'dan. Men bir yani firmamı yürüdülemek bolmasa, men 5 yıl Politeknik İnstitutu sordum. 2 yıl MBA'ni oturdum. 3 yıl Fransa'da yani üniversitede oturdum. Şu bilimlerimle, şuraya mümkünçülüklerimle demokrasiyada giyici onu işler bir firmanın doğrudan dolanıyor. Bu adam bütün devleti dolandırdı, bütün devlette hem bolyan işleri kontrol etti ve şu vakitte 58 kitap yazdı. Şu vakitte DJ olup çıkış etti. Şu vakitte bir topar çempiyon oldu. O mümkün değil. Oraya okuyup sığıyor. Hatta yani Caesar, Julius Caesar bir vaktına 5 tane yani iş kontrol etmeyen adam şuraya üstün kalan bilmedi. Tarihte olmadı şuraya lan. 10 yılda 58 kitap yazıp şu vakitte prezident olup şu vakitte yani atta, eşekte, itte yani kralda çempiyon olup gören adam yok o dünyada. Gelin şu adamı mesela bakın ve Purtot'tan peydalanıp müzikanı pauza edelim.
Muhammed. Akordun nämedigini bilmeýän, men gitara çalýan özüm. Ýöne ýa akord alyp bilmeýän adam gitara çalyp aýdmaýdy. Safarov'un çın tüyüğü aydını yerine getirmeyeni haş edelim. Sen uçmağı besledin, bana bağladın. Sen uçmak besledin, cennet bağlardım. Sen varmak besledin, toprak bağlardım. Sen sayık izledin, yaprak bağlardım. Yine nefeslerce yaşatıp bağlar. Dünya ahiret gönüllerini yorulur. Sen böyle kıyacağım, sarıp soğuk, yaprağını düşürün, bağdet tolardım. Hormatly vatandaşlar, ine şul adama kebak nefsimi ağrıyor da bu psihik taýdan yaramayan adam. Türkmenistan uly kriziste. Pul tap bilen oklar. Ýewropa pul bermeýän boldy. Niden pul tapşagyny bilen oklar. Hökümeti ağırladı, men size ýagşydan dolar ýagdyrarym diýip. 200 milyar size pul getirerim diýip. Ona mı ağırladı? Indi bu näme diýär? Şu Gulan Berdimuhammedow. Oğluna näme diýär? Oğlum diýär. Bar men ölýän diýär. Men şadyan aýdym öljek diýär. Men soňky günlerimi aldy diýär. Halk özüň seret özüň problemadan çık. Men öläýsem meni şu täze urýan meçidinde jaýla. Men şadyan ölüsüm gelýär diýip ne şoýa aýdym aýdyp başlady. Başga adam näme derdi? Bir logika taýdan bir adekwatny adam näme derdi? Şu ýaly opozisiýa surok berip dur. Adamlar galjak bolup dur. Ýa-ni krizis ılgap diýje güni o döwletlere bu döwletlere gidip ya hökümetini ýygnap ýygnaklar geçirip bir variant tapardy. Bulayam ellerini goýup, ay men bar ölýän şadyan öljek, aýdym öljek diýip aýdym aýdyp diýer. Kakain düşünür ol. Kakain düşünür. Bu psik tarapdan bir kesel ya da triyekten vurup çıkan ok, triyek vurmaktan. Yani bunu logik taýdan düşünüp bolan ok. Men şol üçin aýdýan, şun 16 ýylla prezident bolan wagty logika ýok. Birinçide logika ýok, şun prezident bolmagy bir adam ölüp geldi, o basyp aldy. İkinci logika ýok, şun dolandyrşygyna. Hiç ýyl logika ýok. Häzir ine urşun soňy, söwüşün soňy, görüşün soňy logika ýok bu edýän içinde. Anladın? Ine şu ýaly bizim milli liderimiz özüne at takan oğul tarapyndan at belirlenen milli lider ine Gulan Berdimuhammedow. Ine muzikal pauza oturdum Muhammed ağa, biz gepleşigi dowam edelim. Köp wagtymyz galmady, ýa 1 saat 14 minut geçdi. Gelin Gruziýada bolup geçen zatlaryň açyk rezümesini berelim. Näme şu zatlar bizim halkymyza berýär? Näme şu bolup geçen zatlardan biz öwrenmeli? Muhammed ağa, başlayacak mı ya başlayayım mı? Sesim gelen o. Yine ruhsat verdim. Başlayın. Men sizden her wagt ruhsat soýan, men kiçirak sizden. Hormatly vatandaşlar, ümit berin. Men ýalňyza görkezdim. Yaş, uly, kiçi, 6 ýaşdan 70-80 ýaşçy adamlar köçe çykyp öz haklaryny gorýar.
Men näçip her wagt diýensler, haklarynı serdim. Gidirmem. Amerikada bol, Fransada bol, Warşawada bol, nirde bolsaň hakyň gidirme. Özüň syla, hormat goý. Ve öz içindäki, ýani fundamentini adalatlyk, arsaçylyk bilen sakla. Goşulma başga zatlara. Bir topar kezzapçylyk goşulma, kriminala goşulma. Şonkuny türkmen halky kriminala goşulmaga mejbur bolýar. Eýem illegal, dokumenti ýok. İkinci vizasy hutuk gelýär. Üçüncü razışeni ýok, işlemäne garadan işleýär. Eýem illegal. Şu zatlar biz durdoly, hemmemiz giýerli Türkmenistan. Gurbanyň birinji güni biz jogap sorary Gurban we Serdar Berdimuhamedowdan. Jogap bermeýärmi? Öz işini goýberen kemçilikler üçin biz işden aýrylşyň. Aýrylýar, biz täzeden wagtyn hökümet saýlap, täzeden prezident saýlawyny geçirip, täzeden hökümetimizi saýlap, işleýän hökümeti, halka ýani halk üçin janyny berýän, halk üçin işleýän, halk azaty edýän hökümetimizi saýlaly. Prezident bolsun, premier ministr bolsun, ýani için ýerine ýetirýän hökümetiň wekilleri bolsun, ýa-da parlament bolsun tapagy ýok. Ýöne halka hyzmat, halkdan çykan, Putin'in tarapyndan bellenenlerle halkdan çykan adamlar bolsun. Onu Türkmenistan güllebäser. Ine kazanmaly bizim netijemiz. Ine Gruziýa meselesine näme bize ýani mysal bolup biler. Gruziýa halky adatlyk söýen halk. Şol gün öçel biz adatlygy söýmäňizdik. Biz adatlyk istemäňizdik. Biz wara häzirem boş gözlýär. Han biri öňe çykyp ýani dursa, biz ýerler gitjek. Murada, ma günni jaň edebeler. Bize diňe bir adam ýetenok öňe çykyp gider ýani. Ýalňy kadry şo ýerde boş barmy? Ýok. Her kim öz azaları bilen çykýar, bir topar gurumlar. Hani boş öňe çykyp, ýani diňe meňizden ýören diýärmi? Ýok. Her kim çykyş edýär, öz pikirini aýdýar, onuň ýani bir topar ýolbaş çykyş edýär, bir aktivist çykyş edýär, bir gradan çykyş edýär. Biri men hemme suratlar görmedim. Biri ýani neme goýulan barikadaň üstüne çykyp baýdak dipdiýär. Onun boş der. Çykýar adamlar. Yok men boş gözlemeler. Her adam lider bolmaly. Her adam. Şoň üçin bizim ideýamyzda, ýani azatlyk, adalatlyk we ösmek ideýa goşulmaly hemmemiz. Onuň üçin bize bir adam gelip etdirmeler. Biz özümiz etmeli. Yani şu ýerden galanan, ýani şu ýerden almaly. Mysal, Gruziýa halky adalatlyk söýýär. Sen wojduny öldür. İkinci wojduny öldür, üçüncü wojduny öldür, sen hereket durup bilen ok. Hemme adam isýär, hemme adam lider. Şu gün sen şu tarapda durmun, sen lider. Men kadrlary gördüm, biri ýani bir topar polisiň öňünde dur, ýek özi. Ine şo lider şo ýerde. Bolly. Şondan uly adam ýok şo ýerde. Sebäbi şol ýani söz alyp şol adatlygy halkyň adatlygyny goruyor. Şu gün men çykyş edýärmi şu ýerde? Men şu ekranda Muhammed Abi'den lider başga adam ýok. Biz jogapkärçilik alyp bizim halkymyň adatlygyny goruýar. Erteki gün sen öňe çykyp adamy galdyrýan, sen lider. Ya da sen ýek özüň galdyňmy, ýöne adatlyk görüşýän, sen lider. Şoň üçin bir tany boş gözläp, öňkü zamanlarda ýaly şu boşlugyň ýerinden ýene-de gul bolup, şu boşluk gul bolup adatlyk kazanmaly. Biz azatlığımız yüreğimizde olmalı. Doğulanına badi. Onu ayırdılar. İğne almalılar. Çağlarımıza azatlıkta bakmalı. Ve çağlarımıza azatlık yolunu koyup gitmeli, görkezmeli, garanti verip gitmeli. Yine men şunu isteyen. Yine şu zatlar biz Gruziya halkından öğrenmeli. Biz Ukrayna halkından öğrenmeli. Yine men aýtjakladım. Muhammed ağa, söz sizden. O Murada bende biz var şu yan gurunda var da öňe çykyp iňizden gelýär falan ýani bulan hemmesi özüň ağlamakla. Şol ýanakda hiç ýerde ýok şu. Biderek gurur. Te korkan adam şey diýär. Jogapkärçilikden gaçýan adam şey diýär. Ýöne bir gatdalan şu hakykatan ba. Yani uramaçylykly iş alyp bilsen sen çalt rezultat alýan, çalt nemetýär. Ýöne birinciden biz özümiz jogapkär duýmaly. Hareketimiz etmeli, hareketin öz niyap kadimizden gelip çıkaryan zatları var.
Şoňa görä de guramaçylykly hereket alyp barýar. Şuň kun biz şunu başladyk. Müňlerçe adam öňe çykdy. Näçe adam aktivisti öňe çykdy, öz pikirlerini aýdyp otyr. Gurbanlygy häzir barýarly adam. Şol üçin isleyen adam, özünü öz halkynyň öňüne jogapkär duýan adam şo tak barmaly. Şo taada şol talpany, şo hereketi manage edip urukturup bilmeli. Parahatçylykly peýdaly bolar ýa-ni halka netijeler bolar ýa-ni parahatçylykly ýurdun içinde siyasi ütköşlik geçiler ýa-ni. Şo sebäpden bu gurrumy goýmaly, özümizi jogapkär duýmaly. Men näme edip bilýärdimen? Şo videony ýaýran. Gece oyunlar oturan yerinde halkın içinde gurrun vatandaşlar. Bir partiyede Murad Ağa'nın ya Muhammed'in ya falanın toporunun ne? Gurrun bu atlam toporluğun üstünde de gurrun belanı ayırmalı. Hükümetin içindeki işleyenler kanunçılığı yerine getirmeye çağırmalı. Şoları kanunu yerine getirir yanak etmeli. Şol için gelin. Koşulsun hükümeti jogapkärçiliğe çağırın. Ondan izinlen. Ben halkın içinde azat taýlaw geçirelik. Şonu garantiraw dedik. Şol azatlyk bar yerine halk pikirini aýdyp bilýär. Halk öz isleýän adamsyny saýlap bilýär, isleýän adamsyny aýryp bilýär. Şo zatlar üçin göreşeýlik. Ondan soň ýurt biziň elimizde. Näýli halk ses berse, şo ýol bilen gider. Gene de biz garantiye beremiz üçin azatlyk üçin. Hemişe biz hükümet ýolbaşçylaryny ütködüp bilýär. Indi melek diktatör emele getirmeyen. Şol için biz özümüz jogapkär duýmaly, özümüz borçlu duýmaly öz ykbalymyzyň öňünde, öz watanymyzyň öňünde, öz çağlamyzyň öňünde. Elimizden gelýänini etmeli. Şu öňe çykan adamlara finansiýa kömek edin. Finansiýa kömek näçe köp bolsa, biz etýän işimizi yaman, effektivni, peýdaly guramaçylykly edip biler. Şu adam siz barýaňyz Washington'a Washington nädir miting geçirýär. Aşotada näçe pulun köp bolsa, köp adamlar çağırıp bolýar, köp plakatlar edip bolýar, köp zatlar guramaçylykly edip bolýar. Ýöne şu pul näçe çäkli bolsa, şonçada kaçsywaty dady pefe düşýär. Şo sebäpden hereket diýen zady o bir günüň içinde şeýle baryp da edilýän zatdy. Biz taýlyk görmeli, hemmemiz özümüz borçlu bilmeli, ýurdumyz biz söýsek, şu Gruziýaly müňlerçe adam azatlyk gorap, janyny geçip, şol üçin hemme zat etmene taýlygyny görkezip bilmeli. Ýurdun içinde demokratiýa bolýar, ýurt ösýär, beýleki halkla taňy hormat edýär. Şol üçin biz şu zatlar etmeli. Başga hiç bir gizlin pikir edip tapmaly, Einstein bolmak gerek zatda. Hemme zat belli. Özüň jogap ýerdi, etmeli işini. Doğru. Muhammed ağa köp kısa olun aydınız için yine hormatly vatandaşlar 9. maýda 2 sany çäre bar. Birinji çäre saat 10-da Aşgabat wagty bilen. Sen Türkiýede bol, Amerikada bol, Fransada bol, Warşawada bol, niýede bolsaň bol, birinji bilen sen 1000 ötün geçen bizim azatlarımız için, bizim rahat, parahat durmuşumuz için, ölüp giden bizim vatandaşlarımız için, yani sıyla hormat hükmünde 1000 dım öz wagtyny, öz yani durmuş wagtyny şolary munasip et. Ýadyňyzdan çykarmaň. 9 maý güni saat 10:00'da Türkmenistanyň içinde bolsaň, sen MHM bol, sen polis bol, sen daýhan bol, sen kim bolsaň şo bol. Hökman suratda kyn görmän, öz durmuşyň 1000 şoňa bagyşla. Maşgalaň bilen oturup bagyşla. Köçede tak durýan bolsaň durup bagyşla. Ýagny 9 maý güni şol ýerde solidarny bolup, birimiz gollap ötüp geçen ata-babalarymyz öz janyny, ýani hakyky gahrman bolup şu bizim şun üçün wagt beden adamlara biz hökman suratda biz minnetdarlyk bildirmeli. İkinji aksy, kim Amerikada ýaşaýan bolsa, biz ine 9 maý güni 11:00'da Washingtonyň pasolstwosynyň, Türkmenistan pasolstwosynyň öňüne barýar. Nesip bolsa menen barýan, kimine meňne duşluk bolsa Amerikada ine biz obýewleni bereriz, hem DVT kanalyna
hem Telegram chatlarda kontaktly telefon bolar. Şol kontakt telefon bilen siz habarlaşyp bilersiňiz. Yerli adamma gurnayan Nurcan apa. Şoňa jaňat bilersiňiz we bizim bilen kontakta gidip bilersiňiz. Duşak bolsaňyz, gülüşek bolsaňyz, biz duşak gülüşeriz we soraňyz bolsa biz jogap bereriz. Şul aksiýa DWT tarapyndan diňe gurulanyň, hemme ýa-ni aktivistler tarapyndan gurulýar. Şoň üçin men правозащитник tarapyndan ýa-ni Türkmen News tarapyndan hem bir topor ýa-ni aktiv bizim grażdanlarymyzdan bir topor gurulmalaryň tarapyndan gurulýar. Gelin köplük bolalyň, biz birimiz gollanyň we türmede yatan şun kununu közünüp gören aktivistlerimiz var. Bir buna batılan adamlar var. Hem bizim Türkmen grażdanlarymyz, türmedeki yatan adamlarımız bollar. Hormatly vatandaşlar, yeni bir aýtjaklarym bundan daşary Gurbanlyk bayram güni. Gurbanlyk bayram güni bizim esasy çäremet. 3-nji çäremet. Şu çäre goşunyň hemmemiz mescide barmaly. İyiden barıp şo ýerde 10 käçeli oturmaly şo ýerde. Biz Gurbanyň Serdar Berdimuhammedowyň bize jogaplaryny dinlemeli. Egerde şolar jogap bermese, telewizionyada ýa-da mescide jogap bermeseler, onu biz size aýdap näme etmeli? Şoň jogabyny almak üçin. Biz hökümet şoň jogabyny almaly. Näme? Şular halka jogap berip öwrenmeli. Onda Türkmenistanda kanunlar işler, Türkmenistanda adaletlik bolup başlar, haklar ganyp başlar, korrupsiýa ýatşar. Öser Türkmenistan. Egerde şular düzelse, Gurbanyň Serdar Berdimuhammedow, biz onu ýa-ni opozisiýada boljakka, hemme zat açyk bolsa, hemme zat düzelsin bolly. Biz prezident boljak bolup görüşende, biz Türkmenistan düzeltjek bolup görüşýär. Biz Türkmenistana beýlik döwletleri adaletlik etmek üçin görüşýär. Şunu ýaly. Egerde biz şunu aýyrsak, her bir adam öz kandidaturyny goýup biz görüşýäris. Yani kim utsa şol ki, bu silaymalı sebebi halk tarafından saylanıldı. Şun köçelli, ente halk tarafından saylanan prezident yok. Niyazov, yeketek kandidatlı özünü belledi. Son sayılar vapşa ayrıldı. Gurbanlyk Putin'in görkemesi boyunca Niyazov ölür, öz prezident oldu. Putin'in oýnatgysy, Serdar öz hakatyny oýnatgysy. İki bolup Putin'in oýnatgysy. Bize prezident yok. Halk intek saylak gören ok. Halk intek öz isteklerini aydık gören ok. Yani şu gerek bize. Şu esası. Buna açık sayılar geçirip bütün dünya görkülüp biz legitim sanmalı. Çünkü Türkmenistan hükümeti ne legitimli? Bir kanun. Hiçbir devlet tasdiklanok diktatör devletlerden başka. Problem duşan o hiçbir devlet. Bir seriyozne, ösen demokratik taýdan öňe giden döwlet duşan o. Ol Ýaponiýanyň premier ministri öldürüli, oňa isleýän adam alýarlar, şoňa gidip öz legitimliğini galdyrjak bolýar. Türkmenistan milli lideri. Ýöne hakykatdan hem bolsa gidip şöyle öz saglygyny bejerdi. Pursatdan peýdalanıp şöyle qarz dilýär. Inem eder da, Gurbanyň. Şoň üçin bize bunu ýaly gizliň, bunu ýaly ýa-ni öz dähbide işleýän hökümet gerekler. Prezident Amerika oraya. Bir de halktan saylanan prezident giyecek onu halk için işleyen prezident oldu. Hormatly vatandaşlar, şunun bilen bir efirimizi tutarýak. Muhammed ağa aýtjaklarymyz bolsa aýdyp bilersiňiz. Ben de sağ ol Murada. Ben de ýa-ni neme Ors propagandistlary gep gurrun aýtýar. Ritim Ewraziya diýip selam bilýän. Neme makala ýaztyrlar. Zapyt Türkmenistanyna Svetnoy revolütsiýa etjek bolýar. Arabski revolütsiýa. Gönde bular şu atdan gorkýarlar. Vatandaşlar. Svetnoy revolütsiýa da etjek, Mahmallar neme Barhytny revolütsiýa da etjek, Svetnoy revolütsiýa da etjek. Biz şunu etmegimiziň esasy maksady näme? Biz Türkmenistanyna kanunçylyga gaýtyp geldik. Kanunyň dol ýerine ýetirmegini üçin etjek bolýar. Hiç kim kanundan aýratyn işläp bilmeliligini üçin etjek bolýar. Türkmenistanyň kanuny bolup duran jogap hökümet ýol başçylarynyň jogapkärçiligi etjek bolýar. Şu biziň grażdanlyk hakymyz, borjumyz.
Konstitutsiyada biz mecbur, yani hükmen abiyazım Türkmenistan'ın içindeki bolyan cinayet işlerini aytmağa. Bir de şunu aytacağım. Şol için bunu zabıt edene Türkmenistanlılar etiyor. Biz kanunçuluk ornaştıracak bolup etiyor. Şol için zabıt anırda levutsiya edene Türkmenistan'ın halkı etiyor. Eğer biz Türkmenistan'la şuları kanunu bozayan adamlar, azatlığı çeklendiren adamları hükümetten ayırsak hem kişiye şert türetecek Türkmenistan'ın içinde sayılavlara katlaşmana, öz partiyelerini döretmene, öz gazet jurnallarını çıkarmağa, İslamik siyasi hareketleri etmene bizi doğru şoları hemmesini öpçün ediyor. Anlaki Gruzya'da görüşünüz yana, Avrupa devletlerinde görüşünüz yana, Ortiyet bilen ara katnaşan aşçok olyan partiyalar da liderleri de prezidentin bolya, premier ministerin bolya, parlamentin başlığın bolyalar. Bizim şunu etiyek. Şol için eğer Ortiyet ya beyleki devletler Türkmenistan'ın içinde kanunçılığı ki hemmemi de denbit, korrupsiya karşı görüşmeyi ki hemmemi de değişti. Dünyadaki bağ normatifleri hürmet koymuş. Hemmemi de gerekli. Parakatçılığı Türkmenistan'ı üçün etmekle isteyen olsalar, onu Türkmenistan'ın halkını kollasın. Biz Türkmenistan'ın içinde hemme devletler bilen arkayı denk aratnaşı kurulacak oluyor. Dörlü siyasi partiyalar, haydi devletler bilen neyli nimeti var olsa gelip halkın içinde ses alıp bilseler, hükümetin içinde öz hakiki orlarını taktırırlar. Şol için bizim yurdumuz bulaştırmağa haceti yok. Avrupa otada revolüsiya edecek bolya deyip biderek otak öz şotak koşulacak bolyanını da kanunlaştıracak olmak. Türkmenistan'ın içindeki hareketi. Dine Türkmenistanlılar Türkmen prezidentinin eden cinayetlerini, şu neçelliğin bir kanunçuluğunu cevapgerçiliğe çağıracak oluyor. Eğer Türkmen halkını kollasanız biz hemişe siz bilen dostlar. Eğer yok, ayıpları Avrupa istetecek oluyor falan Türkmenler bölecek olsanız Türkmenistan'ın için bulaştırırsanız. Şol için şu cevapgerçilikte şun yana propaganda etiyen adamlar Sovyetine bağırlar. Biz Türkmenistan'da parakatçılıklı kanunçuluğu ornaştıracak oluyor. Sağ ol burada. Köp sağ olun Muhammed ağa. Men şol makalanı gözledim tapmadım, yetişmedim. Son görkeden birim gattor bellek geçen Muhammed ağa. Häzir size Zbrovski'der. Yanıca da ine bizim efirimizde tituşkolar geldi. Tituşkolar demek yani pulunu işleyen makala yazıp bize söyleyen adamlar geldi. Bana da canet başladılar. Bir de karşı çıkış edip veren yine Atamurat Saparov yani tituşkolar var. Pulunu işleyen grandan yani demokratiya karşı görüşen adamlar var. Baydağını gülme çalışan, emhime bunu ulanıya ya da bunu emhime bilen işleyen, Türkmenistan'ın içinde bu propaganda yürü diyorlar. Yine Avrupa, Amerika finansiyo dediği çok halkı, halk müçörünü kabul eder o. Şunun için bir yere diyemiş. Bunun havalar yok. Ya havalar o var. Öyle kanun olup şu halka şu net alanını yani ona aydan oklar. 99% günahkarlığını aydan ok. Yönü halk haklarını koruyup başlasa ay yine Fransa, Kanada, Varşava, yine burada Türkiye deyip aydalar yönü boyunlanmadılar. Hem medadın afterları, şun kunne, Türkmenistan'da peşat eline, hem ediyen işleri, öğüleri, cevapkarçılıklı, cevap vermelerini aytmadılar. Şolar aytmadılar için yine vatana karşı, vatanına uruşturacak bolyalar, yine vatanına qara bulacak bolyalar. Bulak gelýänler, bundan beter näme etjek? Biz şonu duracak bolýar. Yine şurayalı bir topu propaganda inanman, hormatly vatandaşlar, polisam emhimede koşulacak diye halk kalsın bizim iyidinler diye. Doğru, emhime bilen polis öňe çıkıp öldür yürümez, biz iyidinden gitmeliler. O halkın isteği, halk gitmeli. Onlar vazifeli adamlar. Onlar yani halk kalanına iyidinden düşüplerler, öňe çıkmalılar. Onun hakları yok. Onu perivarat diýerler şeyle oldu. Ona da bir yol vermek. Ona vayanlık perivarat diye. Halk çıkanına ona öz koşuklar diye. Eğer de bir çinovnik çıksa, eğer de polis emhime çıksa öňe
Ve şunu görürse ya harvuluk onu военный переворот ya da внутренний переворот diyorlar ya Varsov переворот. Yönü kaçanlar halk çıkıp ya Gruzya etse buna hiç mi attak bilen yoksa halkın öyle konstitusiyanın 3. maddesinin esasında hakkı var. İstenlik vakti çıkıp prezident olsun, parlament olsun yatırıp terden sayılmalı. İstenlik vakti. İstenlik vakti. Şu gün çalıştı mı? Erteği halamadı mı? Halk yine çıkıp çalışıp biliyor. Erteği çıkıp çalışıp biliyor. Yani şöyle hakkı var. Yani şu hakları bizden aldılar. Bizim hatta personel haklarımızı aldılar. Şunun için yine biz sizi çağırıyoruz. Şu mümkünçilik, eğer de biz şu 22. mayda, pardon 19 mi 17 mi iyun men datadım bile Aydar. Kurbanlık günü şunu biz geçirsek onu biz baklı durmuş mu? Yine belli değil mühlede geçirdim. Gelin şu öyle yine kimin yani neyin arzu olsa şunu yerine getirelim. Yönü kanun esasında. Yani öne çıkıp afitsana cevap sorarın, cevap vermeye mi? İşine koy veren yani bir kanunçılığı olan ya kemçilikleri için de prezidenti işten ayırıyor. Bollu köşkününe varıp ayırıyor. Biz vaktin hükümet öğrenip teyade yani sayıları geçiriyor. Kim sayıları katlaştı, şol katlaştı. Yani halkın sevgisini ve kazantıны halkın yani arzularını yerine getirdi. Yani şol esas maksat. Esas mesaj şol. Esası Türkmenistan'ın ötüşen şov olmalı. O devlet kurup bunun diktatör olup devletini kuruyorlar. O da attırıyor biz halkın devletini kurmalı. İstenlik yerde, istenlik minister, halkın vekili, istenlik yerde Türkmenistan'ı yere sokmalılar, kaçmalılar. O benim hayat restoranına var, kamera alsam kaçıp gildenip bismillah deyip kaçıyor. Bizim onun iyinden kovulmalılar. Durup düşünce verip bizden akıllı düşünceleri verip bize öğretmiyor şu adamı. Yani şu yani halkın men bekliydin koruyan ne şunu ettim diye biz yani halkın devletini kuruyor. Bunun hemmeti biz devletimizi yıkacak bolýarlar. Devletimiz nimetmeli, devletimizi korap deyip öz korrupsiyon skemasını koruyor. Devleti kuranok mu? Devleti basıp aldılar. Şunun için hükümet düşünmeli şu zatlarını. Şu gününe devletli işleyen adına düşünmeli şu zatlarını. Kurbanlı Serdar Berdimuhamedov öz korrupsiyon devletini kurdurar. Sen şunun için küçük element. Şu zatlar durulmalı, bollu, hvatit. Biz normalle yaşamalı, normalle devlet kurmalı. Daşarışa ministri Türkmenistan'ın Behvidin daşarışta korumalı. Putin'e canladıp, Lavrov'a canladıp, men näme diýmeli, men näme etmeli deyip sormalylar. Türkmenistan'ın halkının Behvidin daşarışta korumalı. Türkmenistan'ın içinin ministri mi? Türkmenistan'ın halkını kovlap görmelilerle Türkmenistan'ın halkına hizmet etmeli. Şu yerde kanunçuluğu, bir kanunçuluğu yatırmalı, kanunçuluğu korumalı. Türkmenistan prezidenti pulları oğurlap, Türkmenistan berga batırıp, investisiya alıp, onam oğurlap, Dubay'da, Tatarstan'da, Katar'da gazeteciler vurmalarla halka hizmet etmeli. Yani şuraya her minister halka hizmet et, yani hareket etmeli. Demek biz öz yoldaşlarımızı sayılovda saylanmalı. Biz şunu etmesek, onu Türkmenistan ömürlükler. Türkmenistan devlet olmaz. Türkmenistan bir tane kezanın devleti olur. Yine Ferdim, ährim mutlu. Hormatly vatandaşlar, şunun bilen biz efirimiz tutarýas. Muhammed ağa köp taňlar gelip bizim efirimizde çykyş edýär, öz pikirini edýär. Hormatly men käwagt çykyş etbilemok, men işim agyr häzir, sezon belli, gece ony işler, yatamdam gijeler. Şonuň üçin men rol Muhammed ağa diýär wagtynça, o zaman men edýär. Ýöne o diýmek biz duramda, o diýmek biz aktivistler bilen işleýär, biz daşyna işläpýär. Bize çıkışa vakti yok. Yine şeyle ýagdaýlar. Goşulun kim näme kömek edilýän bolsa, bize finansiýowany gerek. Bize bilgileri paylaşmak gerek. Bize komentar yazmak gerek. Bize her adam beýle kadrına gürleşip bizim ideýalarymyzy şolara ýetirmek gerek. Bize köp zat gerek. Bizim yemişimiz için. Bize sizin goşulmaňyz gerek. Pikir etmem. Hani şolara bir seyret görün ne diýerler? Biz hiç zat edilmez siz olmasaňyz. Rezultat isleýämizmi? Koşulmalı. Başka yok.
Yani doğru Muhammed abi. Doğru ediliyor şu an. Ondan näme inlik gepleşiklere çeldi. Sağ olun. Yadınızdan çıkarmayın. 9. may günü gelecek çağı saat 10'da her kim öz bir durmuşunu yani ötünün için ata-babalarını, hakiki kahraman ata-babalarını da vasf etmeli ve sonra minnettarlık vermeli, bildirmeli. 9. may günü Washington'da Türkmen Pasolostan önünde saat 11'de yine nime bolor? Şoň hökman barmaly. Egerde Amerikada bolsaňyz kyn görmeň şöyle bir ýerinden duş oturup çay içip oturup gülüşür. Hökman bar men her suratçyny görkeýin. Ve hökman barın hormatly watandaşlar şo ýerde biz duşar, gülüşür, çay içer, bir ýerimizde ýa-ni pikirlerimizi paýlaşar, aýdar, maslahatlaşar. Gelmiş hem şöyle çay içer hem patates geçirir. Hormatly watandaşlar şunun bilen biz efirimizi tutarýas. Indiki gepleşiklere çeldi. Hoş sağ olun. Saman alın.